durgan bülbül taryňyz hiç haçan goluňyzdan düşmesin. Altyn başçyňyz halkymyzyň ýagşy gününde şu insanlaryň bala çagasyny toýundan çarçamasyn. Ilayim Hudaýym niçe ýyl ýaş beripdi ki şu ýaşyňyzny erkelep şu insanlaryň ýagşy günlerinde ötkeziş nesip etsin aga. 50 ýyllyk ýübleýiňiz bilen tebriklimen aga. Sizni konsertiňizni bilip Rahmetjan ağam üzeriniz ku şöyle bir nöbet berer bir iki soň işlerimizde Piterden geldim aga. Indi ýatdan çykarmysyz, kiseye bir nese soň salyşy. Ortaklar ýene bir neseni biliň. Ýaňa eşulla aýtyp oturgan wagty Rahmetjan ağam bir eşullany aýtdy. Ortaklar bir ýurtdanmyz. Şöyle oturupmyzdan bütün Özbekler birisi birisimizni göremiz dedi. Lekin Özbek hiç kaçan birisi birisini görür emas u. Bize Horezmlimiz. Rahmetjan ağam Xivalı. Horezmin en erke joyundan. Xivadan bir şair bar. Bilesiz, menden yaxshi bilesiz. Jo'shqin ağa. Jo'shqin ağam bir söz yaz, yazgan. Mangam yaqadi, qisqasi yürekimde Horezmin jinnaq diye o'tib olsam şu insanlara yaqadi. Ne olab aytgan bilasizlarmi? Bilinmez. Eshiting, eshiting. Edi Xorazm shoh surganda davron bir yoni Gürciston, bir yoni Eron. 33 ülkenin nalogni xirojin olgan bepayon qudratli yurtim bor mening. Ming bora maqtansam haqqim bor mening. Anan kabi o'g'lim bo'lsaydi qani deya arzu qilgan Çingiz düşmanı. Vətəni yolunda şahid can təni Cəlaleddin kəbi mərdim var mənim Min bara maqtansam haqqım var mənim Şahrım, şahrım ortasında gümbez zəngarı Unda məngü yatar maşrıq bir yarı Palvan bir müqəddəs hakim var mənim Yer yüzünə maqtansam haqqım var mənim Xarəzmi, Biruni, Məmun məktebi. Bunları bilesizler. Xarəzmi bulamız 1, 2, 3, 4, 5, 10 alanını saniye diyen adam. Birini bulam yer tumalak. Suyun arayan tarafında Amerika var diyen vaktinde Kolomb'un ata babası birine saman doku bürüyen. Xarəzmi, Biruni, Məmun məktebi. Agahi, Firuzu, Evez selefi. Coşkunman diyen. Coşkun hakem yanaşkan şölünde. Zeyip deyişi gerek tamam mı? Zerib mən vaxtını küyləmək kəbi taleyim, takdirim, baktım bu məni. Ne üçün? Harazımlı Xivanı balasımam, yer yüzüne maqtansam hakkım bu məni dedi. Rəhmətcan ağamam, Rəhmətcan ağamam, Xivanı balası. Eke aldınız mı saldınız mı? Oldu. Rəhmətcan ağamam, Xivanı balası. Bir Kamilcan ustazını 80 yıllık mi 70 yıllık oldu. Şunda Azatcan aka yani professor sanat bo'yicha o'zingiz bilasiz. Şu Azatcan aka maktab bu. Şu insandan bir savol berdilar, bu inson ne dedi? Xorazm san'ati deganida dedi, biz tushunamizki dedi, Hacıxon, Kamiljon, Otajon, keyin Rahmatjon dedi. Aka Otajondan Rahmatjona nechala san'atkorlar laklab ketdi, men o'rni bilmayman. Sizni shuning bir ustozlarni qatoriga qo'yib Rahmatjon dediki, hayır. Bütün O'zbekiston, bütün respublika, bütün O'rta Osiyosida qulluq qilib, sizni san'atingizga hurmat qilib o'tiribdiki, shu yerda o'tirgan insonlarning 100% hammasi sizni san'atingiz uchun, sizni ovozingiz uchun kelib o'tirgan insonlar. Yomon maqtadan bir narsa qarab jo'sharsiz so'ngida. Hisob Hazarisi bolasi, ellayxani. Yunglarni berma, yunglarni berma. Yaxshi. Yaxshi. O'rtoqlar, yaxshi, yaxshi. Yaxshi. Aldı aldı aldı. Ey iltimos o'tirali. Ne Kamiljon o'tirali. Mazali buning tabağı. Usultir çeker. Usultir çeker. Usultir çeker. Usultir çeker. İxonu yiyip qo'ying ha. İxonu yiyip qo'yish iloji bormi? İxonu bermang.